Yöne bir Resulullah'ın okuyacak sözünü öz öyümüzde yazıp koysak, günne 3 aytar gözlesek şayet az olsun. Şu meclisimizde her hafta bir gedek teberrüken okuyup versek şayet az olsun. Cüvimizde koyup günne bir gözlesek şayet az olsun. Dostumuzun yadımıza salıp dursak şayet az olsun. Resulullah'ın aydan sözünü kulak as. Ey ummatım, 7 zatdan önce güymen men dininize hizmet edin deyiptir. 7 zat näme? 7 zatdan önce basımrak dayaw durun deyiptir. Çalta bolun deyiptir. Güymen men deyiptir. 7 zatdan önce. Qysqaca aytyp geçeýin. Yek islaqy. Hal tantaziruna illa faqran munsiya? Aya gözleşýärmi? Bir wagt hor bolup, garyp bolup, çörek suwuň tapmany, son bolup oturarsyň, şonu gözleşýärmi diýipdir. Tamam qıtçylyga düşüp, horluga düşüp, son bolup oğul gyz bolup, bir-biriniň ýüzüni gözläp oturarsyň, din ýadyňdan çykar, şonu gözleşýärmi diýipdir. Bir. Aw ghinan mutghiya. Ya ilme kan pulluşypda özüme bolaryn men diýip Hudaý ýatdan çykarýan bir mallar vardır. Şonu gözleşýärmi diýipdir. 2. Üçüncüsi, aw maradan mufsiden. Birden ýuwaşajykdan seni gelip bir dert tutup seni yatırar. Namazyň dursun, kaza almana ýetişmersiň diýipdir. Şonu gözleşýärmi diýipdir. Kim özüniň saglygyna daýanyp bilýär? Kim özüni zamanat etip bilýär? Haýsy bir tamam daruň içinde gelip biren daru saz özüni zaman etip bilýärmi? Ew haraman mufanniden dördülönçe ele ýaňy titretip duran garry bolmaň gözleşýärmi diýipdir. Ey jowan dost, garrylygy gözleşýärmi diýipdir. Namazyň titrap okuymaly, näme okuýanyň bilmeli, namaz okuyup dukan zor döwrüňi gözläp durmaly. Gafta qırdanyda döwrüňi gözläp durmaly, namazda dygyny bilen aqarrylardan bolasyn gelýärmi diýipdir. Aw mautan mujahhizan. Ýa-da seni agaç ýanyp oklayan ölüm gözleşýärmi diýipdir. Aw at-tajjal fa şerra gaib. Ya deccal gözleşýärmi diýipdir. Iň aňyrda bir teleke gözleşilip biren adam bir diýipdir. Yedilencisi ev is-sa'a fas-sa'atu adha wa amr. Fas-sa'atu adha wa amr. Fas-sa'atu adha wa amr. Ya da kıyamet gözleşýärmi diýipdir. Kıyamada ulukan musibet ve hi bir azydyr diýipdir. Ya da kıyamet gözleşýärmi? Fas-sa'atu adha wa amr. Kıyamet hi bir ulukan musibet ve azydyr diýipdir Resulullah jan. Yedi zatın haýsyny gözleşýärmi diýipdir. Özümize wakaýdym. Yediğin hayti birini gözleşýäs.